Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin il yurt bähwitli işlerini rowasyk ardy edip, halipalar ýoly bilen atly hökmetli konsertimizi başlaýar. Biz şu studiýamyzda Türkmenistanyň arkadan maksy döwlet durdy sagyrdyk. Oňa tadanarlyk edýärler. Gajakda Türkmenistanyň halk artisti Bayram Murat Söýünov dutarda Umid Ana durdy. Studiýamyzda hoş bolduk. Döwlet başy şu bagşyk ýoluny bir ilkinji halipalaryň dogrusyny bir aýdym taýdy bir ilkinji gelişini barada bir bagşy bolmak üçin bir ilkinji bir gyzyklanma, urukduran adamlar bolýar maşgalaňda. Şolar dogrusyny gurrun berdiň. Bagşyk ýolunda esasy berde halipa şähertlik bilen başlanýar. Onda da bagşylarynda boljak bolsam halipa şähertlik gökmany suratda gerek. Şonuň üçin hemme o bagşylarda hemme sadandalarda halipalarda bolşýar. O bagşylyk sunugyna höwetimiz biziň aýdymsal sunugyna höwetimiz ýaşykdan başlady. O şo ýaşykdan başlap gelenem soň özüniň miýetini görkezip başlaýar. Orta mektebe gatnap başlan döwründen men şu aýdymsala urup şoň ugrunda o köpden aýdymsal bilen bir şuglanyp o dutar öwrenmeň ugrunda gelip arynda naşy o ýörite saçlyk çağlar mektebinde okudum. Onda da halipalarymyz bize öwretdiler o taýda bize ilkinji elime dutar tutduran halipam şu Daşary welaýatynyň çağlar sunugat mektebinde Öre Annaýew. Ondan soň mene Daşary welaýatyndaky ýörite Matumlugarly fadandaky sunugat mektebinde okumak mesele etdi. Onda da bize halipam Söýün Amanow halipaçylyk etdi. Berdine eýem sunugatyň bir çyrşyrymly destan öwrenmek. Halipalaryň haýsy hünäri saýlap almak, haýsy halipanyň ýolundan gitmek. Şo başlaýardy eýem ulalyp ösüp sen şo mektebe gelen soň höwetiň haýsy halipanyň ugrunyň gitçeňi bilýärmi? Döwlet bagşy görýärmi halipalaryň ilkinji halipalaryň ýatda otuýar. Indi bagşylyk ýoluna da bir ilkinji bir höwet edip bir başlarda bir öwrenen bir özüň bir höwet edip öwrenýän aýdymlaryň bir ilkinji halipalaryň bir öwredýän aýdymlar barda. Indi özüň bir höwet edip şol aýdym dep başda bir öwrenen aýdymlaryň bardyra. Şonu ýatlap aýdym aýdyp berdim. Şu ilkinji näme halipaň kaptanyna baryp öwrenmek, halipaň ýanyna oturup seredip almak. Halipaň toy merakelerde halipaň ýanyna barymyzda eýem şo taýda sen halipa eýem pes çekimden bu hörnesi ýollardan başlaýar aýdyma. Hawa sen bolsa eýem şu taýda özüň bilýän bir ýeňiljek belet ýollardan ýeňiljek gyýlar göteriň sandygy. Hawa ýaşyl baş, hatirjem şolar ýaljak aýdymlardan bana ilkinji şol aýdymlary öwreden ýa-ni Öre Annaýew şu ýaşykdan şu çağlar sunugat mektebinden kaptanymda gyjak çalyp şeýit öwretip başlady. Men giýlemde şu dutar dik girdik. Ýönemek şu halipa şu taýda meniň aýdymsada höwetim bardygyny bilip maňa aýdym aýtdyryp urady. O şonlukdan men ilkinji öwrenen aýdymlarym da şu taýda gyýlar göteriň sandygy, ýaşyl baş şolar aýdymlary. Halipamyň Öre halipanyň kakasy o da gyjak çalýardy. Ola mena ýaşly adam bolsaň men aýtdyryp kaptanda oňam ulkömegi boldy. Indi şol haýsy aýdymny aýdyp berjek. Şu ilkinji öwrenen aýdymlarymyzdan naşy halipalaryň öwreden aýdymyndan oýan aýdymny aýdyp beräýin. Bolar. Al yarım kendin tutmağıl, şunda kıyım pilleden neyi
kulun oy olmalı. Ağızlarına tillerim kanım perişan yetmemeli. Mültümelli katil hamliyimlerim gel tatmamın. Yüz edem nizanıma cevdüsü tümkerim. Uyuyon ahuyun yarım. Atina da hiradım o tigretli senden bir makallı sürdüğüm turbul yanımdır kırmızım her yıl hayal. Hadsatetten ya da asıklığım ruzi alır kesmedim elim cahani görmedim tembey görür. Ağlımın bir soğuk tembey toğdum muhtarım oyun ah oyun yarım. Sarsarım velleyli yenmiş yüzlerinden vızlıka. Tillerim yatine taha iki elimle baka. En nukkayı hadım yüzümde misin ey gayyetema. Abdülveren koydum senin elin ve senin bir hava. Kamıtı diva çekilen yekiyin benim bu yöney. En dönemi sensin bu pavidin yılından bana. Alem güllerim gülhümle almadım bana. Ebu perişan halim yıkım görse hayranım bana. Ben senin uğrunda köyfemle devranım bana. Kahırın halim göreyim ben niyetim dalım. Oyun ah oyun yarım. Tahirim hanım görüp bildiği yetimlerim boyun. Adımın iyi soğuk tüllü tolu muhtarım boyun. Ah boyun yarım. Döwlet maksat hawol ine halifalaryň ýatlak geçdiň şu halifalaryň bir bagşylykdan maksada bir tertip düzgünmada bir bagşyň bir özüne alyp barşdy hereketi bir ýa-ni bir agdaňda bir halifalardan içinde bir ýol haýlamak ugruny öwredindir. Ine halifalaryň bir esas özüne bir nusxa ödüp haýladyň bir aýdan aýdymlaňda şoňa meňdejek bolup hereketini oturşundan turşundan aýdan sözlerini şolar dogrusyna gurumy dowam etsek. Şu başlık sunudunda baş olmakta anha tertip düzgün var arada gow soraň üstüne geldik. Ewa. Esasy başı olmakly üçin mun kaptan bilen bir adam käsçiligi terbiýesi gerek. Hawa şoň bilen başı öz adyny soňky nesillerimize goýup bilýär. Aşaryň eýen bir aýdymy gowaýdan bilen oň tertibi hawa bolmasa eýen bir başyň aty tutulanak. Onu nimen özüme çıkarmay demek, bunu halifelerin dilinden eşten sözlerimi, halifelerden eşten şu gurrunlarımı aydayan ben. Evet. Halifeler din aydımı öğretmek bilen çeklerler, eýsem şu kaptırlığın terbiyede gidip oturuyor. Bayar vasi bilen bağlaşıklı halife şähertlik bir wakaýadyma düşdi şu wat. Şondan halife öz şähertligini alıp, eýem şähertlik alanda syýnlap görmek bilen da şäherdi. O esdigun bir gün değil, 2 gün değil, barıp yılların devamında da sina otur halife seni. Şunça yıl eýem şägird ana barandan halifen kaptanında öwreni berjek bolýar bolan. Bar oğluman hawa mellekde ötüp oturandyr bar şonu ýyg. Hawa şonu ortgaýt. Barhal mellek başady şonu agdar. Hawa ana mallara suw ber, mallara ottak. Gelip şol bir aşamarak şu günüň dowamında gelip şoň duta halifen dutany bir ellese bolmasa onu elde degen hak dedi. Şonluk bilen
halife bir gün sila oturuyor bolun. Ol günüdöklüğün işlep beren şagird hava bir azıqyada orta nahar gelýär. Owa. Hava gelenden halifeden öňünçe elinde da ýadan. Çağırılan yerde halifeden o öňe geçip törde oturma. Diýip şu maslahat berýär ştaýda. Bunu diýmek bilen men ine şu halifeler her yerde diňe bu tarsalanmada däl, eýsem sen işinde de, rahmette de, hava toyda da, kaptanda oturanda da sirliýär diýjek bolýan. Owa. Ene bize de halifeler şeýle baranmızda eýem diňe halife bir däl, bizim öz halifelerimizden da şola zatlary baranmızda sirlemek bolan bolýar. Elmide ama. Elimizde de utar alıp eýem biz aýdym sady bilip barsagam şu şagird bolup geldi bolan tuğlama el sağdan bir yerinde şu haýsyndan bize aýdyp berip başlarka. Aşağı urdan aşağı yoldan başlarımka, aşağı sesten başlarımka, turu baştan göğe defermika. Hava şonum siylemek bilen bolýar. Ola hem halifen siyla oturşy, sen nähili bagşy boljaňy, uzağa gitjeňi, gitmejeňi, hava hereketinden şu aýdymyň hörpünden bilip otur. O diýenden bilýär de. Ine şu halkymyzyň içine barıp aýdym aýdanyňda sen eýem şu halifen bilen tanalýar. Şonuň üçin köp ýaşlylar, başgan adamlar oşlar sen aýdymy dinländen o diýenden eýem sen haýsy halifen, haýsy gurdan gidip barýanyny bilýär. Köp adam sen haýsy kimiň şagird diýip şu şagirdiň halifen üstü bilen sana baka berýär. Owa. Indi bir özüň saylan halifen dogrusyny da durup geçäýin. Esasy ýol ýörelge tutunan halifen dogru. Doğru. İlki şu aýdym sazda başlanmazda şu biziň men bir gowurup ýapdy we şoňa maýlydan Türkmenistan halk bagysy Çuval bagsy ady bilen tanalýan Magtumly halifamyň ýoly baga has ýakyn gördüm özüme. Şu uğry eýem sen sesler her türlü bolup bilýär de ýaşyňa görä. Owa ýokurlyp barýar. Owa şuň sesine barýançak biz indi oglan ses bilen şuň sesini aljak bolýar. Indi o bolanakda ýürütür wagtyna barmasa. Owa şonuň üçin mena halifelerin ýanynda şunun aýdymlaryndan owa ýazgylaryndan dinläp şun köp dinlemeýän esasynda hem şu halifeler şu aýdymlary öwrenip halifelerin öňünden geçmek esasynda halifeler bolýar diýen soň onu halka ödürlemek. Eýem görem şu esasynda bir gün, 2 gün, 1 ýyl, 2 ýylyň işler, eýse näçe ýylyň dowamında aýdyp özüňi terbiýelep, aýdyma getirip şunu gowy üstünde işlerine soň halka adam bara ýyl geçdigi saýyn şu aýdymlar süýjemek bilen bolýar. Ine döwlet bagşy Ustad halifamyň Magtum garly halifaň ýoluny saýlap alym diýen. Indi bir aýdyan aýdymlaňda bir Ustad halifamyň men näýän öýdýän bir ýaşulyň bir baha berýän ýeri bardyr. Özüňiň bir göwnäp şol aýdym köpräk aýdasyň gelýän. Şol aýdymlaň bir ýerini aýdyp bersen. Halifelerin hasabyny öwrenip, halifaň aýdymlaryny öwrenen soň edil halifelerin öýde bolup bolanak. Şonuň üçin halifaň hasabyny alyp özüňe gelýär sesin. O dinläp öwrenen aýdymlaryndan halifamyň şu wagt heserilýän aýdymyny aýdyp berýär. Bolu. Dağların altında boldum keserli. Müskü katır boylumuna gönderliyim. Gele gönderliyim. Degli gamla okuyup oldum keserli. En ne sebepten gündeyim ektim tavrana.
Yine savgıley bağırması göz olayım yanağıley. Gözüm düştü ağla gözüm alana. Yine bana ney görmedim senin nefsin dili gözlü. Çeken sağın sonlarını Endivırçın al yanaklarda Azemler dökülmüş süngülü derley Yan yırtını beklettim Mursa'da kağıda Tavsını beklettim bilbil avadey Yar gel tavşin Gele geldiyda görmedim senin hep bir hep ömrümün oynar deryedim ahi Gele gel ahi sana arsın olgun köp çeker ahi Yar kimradir gele Olmadan soğuk, olmadan soğuk Görmedim senin deklini gözlü Gele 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 Yar görmedim gele Gele gellerli görmedim senin de oğlun güldüğüye Gele gel indili gözlü Döwlet başy tawul, ine bagşylyk ýolunu esasy bir Türkesýän bir sadanlaryň bir dowsyarlaryň bagşylaryň içinden bir işleýän ýerinde de bir sunwat bilen bir bagşylyk ýoly bilen bir gatnaşýan adamlaryňa da bir aýdymsa baglanşyk kılmak diýen. Indi alyp bar ýani işiň dogrusyny esasy görýän bir ýurdumyzdaky bir ulu ussatlymyz bar. Şolar bilen öz ara gatnaşyklaryň bagşylaryň bilen şolar dogrusyny gurulmy dowam etsek. Biz de şu iş yerimiz Türkmenistan Diyatkal Toplumynyň medeni şuurluk merkezinde Halsa Duralar ansamblynda işýär. Ine oňadan biziň halifamyz Türkmenistan halk artisti Bayram Murat halifamyz ona ýol başçylyk edýär. Hawa berde eýem halifalardan ana Türkmenistan halk artistleri Kıyas Türdüýew, Paraha Şeýhiň, ine esas sazandalarymyzdan Guram Muhammed Şipaýew Türkmenistan atlanan artisti. Ine halifalar bilen işleyen men özümü bağ tada bilýän. Sebäbi o bir aýdymy işleýände orta alıp şonu halifalara getirip görkezmek, halifalara sala salmak. O birden iki ýaşy. Halifalaryň eýär sen perdede aýdymda o öwrümleri bar. Halifalar şo jagatçyny gysgaldaýsan, şo jagatçyny öwräýsen diýip eýär halifalaryň öz wasagat berýär. Döwlet başy ine bir işleýän ýerinden ulu ussatlanmadan ýagnanan ýerleri ine şu ussatlanmaly bilen ine goloýda bir maslahatlaşyp bir şol aýdymyň bir öň aýdyp berenem bolsaň bir içinde bir bellikler bolýar-da. Şunu şu halipa şeýräget şu jagaşyň ogodarlarlydyň-da. Şonu ýa bir täzen bir işläp öňkü aýdýan aýdymlardan birini aýdyp berdiň. Aman aýdymny. Aýdyp bereýin. Bol.
evim bilen yanay dişlerine yey. Ay talbı teylep geliyor, yine George Tay, alım neyin yanay kaslarına yey. Kalsam yani seni selam, gel gel selam. Oyna seninle bir sözün buna bey. Elden atayım çözül kırlar atayım hallerim. El tasla haline gel. Etimal benim bak hey sarsılma boyu. Ah gel yar, ah gel yar. Pota alayım ey. Yar gündü fikrin gelevi ben olayım. İyice gitemey düşlerime yaney. Aman yaney ah. Evi halayık hayran oynayım. Gel oynayım ah. Kolumdu kavli boynuma yey. Mehterliğini sal boynuma tenge takıl. En göğslerine gel. En tenge takıl bak ey göğslerine boyu. Ah gel yar, ah gel yar. Ay beni benden sal boynuma tenne takın ey. En görsene gel. We are the street yerinde ya yerinde bak ey. Bana bir yaney bana sol yaney aman aman. Devlet bazı tavul, inen Daşavul vilayetinde o destançılık yolu esasy ýörülgede. Destançılık ýolunda da bir özüň bir destançy wagt şu hükmünde haýsy destanlar bilýär. Onuň bu destanlamadam känne. Şu destanlaryň içinden bölegler, şahlar bar. Nu haýsyny öwrenen bolsaň, haýsyny öwrenjek bolup görenmezsen, onuň şunu şu gepleşimde de bir parçada aýdyp berdiň destanny. Destançılık sunutunda esasy bir aýratyn sunut bolup durdy. Destançılık sunutunda munda dile çeperçilik, dilbaýlyk gerek. Şoň bilen näme bir bagyşy özüne hywap gelýänce destanlaryndan öwrenýär, halka hödürleýär. Onun näme şu halkyň içinde haýsy destany şu makulasalar, şu destanyň bir hürjedip bagyş aýtmak bilen bolýar. Göre ol şa destanyň şakalaryndan ýene öwüz getiren bedirgen şakasy. Onun içinden ýa göre olyň öýlenşi şakasyny, öwrenip harmandaýar şakasyny öwrenip halkyň içinde aýdýar. Güllerde bir gün ýigitlerin biri gelip ay göroglaga, "Awuşkara çykmadygymyzda da köp wagt bolan ekeni.
Bir ağaçkara çıkıp göğüller hoşsa kaysak näl görüyor? Azap bolar deyip göğroğlu başlıklayın barıp gıyratı everten eğerlep her kaydı atlarına bilişip dügüdüklep niye desin ağ meydan deyip öte gitti bular. Bular ağda bes altın gezi buların önünden ne ağ çıktı ne ağ ölep veren ağçı. Yiğitler ağ onlu olmazım yüzlerini sallasıp geliyorlar. Bunu görüp stayda sapar köte şu barışımda kala boş varayımasa kıyasov. Deyip göğroğlun yarrağını gelip göğroğlağa. Berden marsan taşırak buluyor. Anırdan gitsen yakidak buluyor. Ortaraktan gitsen atın ayağına da kovu yumuşarak yol var deyip sol ıngırdak geçine gencim ben otlap verin koyun türtünün beri yanına getirdi. Süre yakın gelverinde değerli metelbe teytek kırmağını yağına çağırıp barında yanına da 5-6 saniye gidelim. Gencim ağasının koyunun adama 2 koyun alın. Berse de alın, bermese de alın diye koyun. Göğloğlu'na geçen vaneste yiğitler bölünüp bir yana var ya. Kelovlayt'ta sapar merema yiğitler niye koyverdin? Kelovlağı avdanıp oğullu atma olmazsan şu gencime ağın koyunun 3-4 tane koyun alıp kaydayın. Sonra alın, berse alın, bermese almayın diye koyverdim ben. Göğloğlu'na kayıttay sapar merema arsuları yedine kaytarmasam olmuyor. Öngama anırdığımız ağzılar şu ağamızdan değil. Sapar köydayday göğloğlu'a deydi, şu barın yiğitleri iyidine kaydarsan çaf barın atın bağlığına uğranı alıp olmaz mı? 3-4 tane koyun al kaydı versin neydi onu deyin. Göğloğlu martlık asal kaydı versin. Yiğitler gelip neyme anırdan gelsen görüp çopanlar yiğitlerin önünden çopan tayağını gedeşeyip çıkıp duruverdiler. Dağ böğürsü çöl kuğur diye yiğitlerin yanında bacağız çopanlar neyme. Kimdi çeşmer, kimdi kılcın desedi ben, kimdi kalkan ben vurup ötüp sürüyün ortarında gidip semirini serelep, arığını ağırlap, men diyen koyunun arkasında penceğini vurup, adama 2 koyun atın önüne bastırardı, alkaydı verdiler. İndi haber kimden alalı, haberi Gencimbek'ten alalı. Gencimbek Günertan vatında, Günertan çayım içeyim deyip tamın kölöge tarafına bir keçe taşlap, bir yastık taşlap, bir çeynek çayı orta alıp takyan çekke taşlap, yan yastığı geçireyip, bir kağıda çay koyup önüne alırken. Yetevan esse çoparları geliyor, ulu uzlaşık olup. Biri eli boynuna asılan, birinin kellesi dağılan, biri beylekin zorda tüylak geliyor. Elindeki çay serpik gömürüp bir yerine sıçra attırıp, ay dangarlar, ayda gel verseniz olmuyor mu, ne mi oldu? Çoparlar kıyırdı, ay ağa inin çapa uletti, ne mi etti? Ay süründen yarınlar kitle dedi. Ay şundan nefsini eciz dangar, takyanı yengse taşrap çorsunu, ökçanını basıp giyip, evindeki çakmanın yerine gelip niye desin göğroğlun kalası kaydı verdi. Şol gelsene 40 yiğidin üstünden geldi. Ay 40 yiğit bolunurken bunlara hep düşündürülecekler. Şundan göğroğlun boluyunca 40 yiğidinkinden özgü değil. Yiğitlerin yanından geçip göğroğlun boluyuncağını tarıp barıp sıpağın üstünde oturan yerinde hüngürdemene başladı. Ay zanların oğlum ben senin şimdi mal dünyaya bak koydum. Ya senin atan adı ve sultan bana mal dünyaya koy gitti mi? Azam bir yurdu oraya batır koç yiğit boldunuz. Size kaydı özüçünüzden özünüzkini urtmuyorsunuz siz zangarla. Ey salpayak bir devlet zangar deyip de turup da kaydı verdi. Göğroğlu'nun bağlayından çapılandığı vakti yiyecek yiğitlerin hilinden değildi. Emma ağası gencim ben salpayak bir devlet diyen sözleri etinden sünkünden kaçıp iyiliğin ornadı. Bunun salpayak diyeni iyiliğinde bala çağası yok o deyip bir devlet diyeni ayarlı yok o sonra diyene gelin. Ağasının aydın sözlerine hapap olayıp, göğroğlu 40 yılın yanına gelip, ey safar mərəm ağa, ana 3-4 tane kel toklu deyip, gencim bek ağam bana işten çıkmayacak borsa sözler aytti. Deyip şayda elinde sağlı, bolmasa da dilinde sözü, ey bar hudaya, bu devleti oları ödüm versen bana olacak deyip şayda, ulul başta hudayımın devlet gerektiriği gide. Devlet miye serv olasın medet gerektiriği gide deyip, 5 kelime söz deyip dur, gör bak neyme değil abi.
Ağlalar sözleşmede Mermune belki Osman'a Ağlamın teyil Osman'a Ey doğum gelen teliği Atlanın da atar bana Atlanın da atar bana Koltuğundan öter bana Hakkayın ay yeter bana Ey dünya kelekleri Avi atındayım bağlayan Ketin ciğerin dağlayan Gönünden acımayın Açar gerekleri Attım yiğidim yoldaşı Attım yiğidim yoldaşı Oğuldur devletin başı Bir de bol takımın koşa Dünya kelekleri Hadi ley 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 Hadi ley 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 Döwlet başyny tawal halipalar ýoly bilen atly söhbeti konsertimizi haýdaýdym bilen jemläp berjek. Mene halifamiz Masum Arif'in aydın aydınlarından yandım leyliyen aydım aytıp berey. Ha, bolur.
gülmeden ölüm kaldır yeney. Ey Leylim, Leyli, Leylim. Yeney. Döwlet başy aýdyp beren aýdymlaryň üçin, beren gurrunlygyň üçin sag bol, setiň batly ýaňlanmagyny arzu edýär. Sağ olun. Şunun bilen halifalar ýoly bilen atly hökmetli konserdimizi geçirip gutarýar. Hoş, sag bolun.